Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky bar bolan meseleleri barada ençeme tapgyr interwiu beren 73 ýaşly Agajyma Bayramow 2000 ýylda 6 ýyl türme tutuglygyna hökm edildi we onuň 2 ýylyny Owadan depe türmesinde geçirdi. Bu barada Türkmenistanyň Kronik nesiri jurnalist Sultan Açylowanyň maglumatlaryna talgalanyp 27-nji maýda habar berdi. 1949-njy ýylda doglan Mar welaýatynyň Serhidabad etrafynyň ýaşaýjysy 2015-nji ýylda azatlygy dürli temalar, Sultanda işsizlik, raýatlaryň arza şikaýetleriniň diňlenmeýändigi, okuwy girme üçin para sorulýandygy, transport kynçylyklary barada ençeme interwiu beripdi. Emma olaryň hiç birinde söhbetleşmediň familiýasy görkezilmän ol Elmydamyda Agajyma daýy ady bilen çykyş edipdi. Ol 2016-njy ýylyň martynda beren interwiularynyň birinde azatlykdaky çykyşlaryndan soň yerli owa ýaşulularynyň garaşsyz habar teristesinde çykyş etmezlik barada öz üstüne maslahat töwerler bilen gelendigini hem aýdypdy. O meňem şu çykyşym Azatlyk radiosynda goýberilen soň ýaşap oturan ýerimiň geňeşiň başlygy ile arçyn bir 3-4 sany ýaşulyny alyp geldi öýmede owaň Avreli ýaşullary bar, onuň etrafyň imamy bar. Solara geldi men öýmede ondan soň goýaýsaň diýip töwerler diýeni aýtdylar. Sol ýylyň noýabrynda Azatlyk Bayramowyň odol habarçymyz Sultan Açylow bilen aragatynsyk ýitirendigi barada hem habar beripdi. 2016-njy ýylyň 25-nji iýunynda Bayramow Açylowa jaň edip özüniň onuň bilen duşup interwiu bermek üçin Aşgabatda barjakdygyny aýtdy-da, ol soňu bilen gelmeýär. Sondan soň onuň mobil telefon belgisi hem uçurilýär. Aradan bir näçe wagt geçen soň Açylow öz tanyşlary arkaly Bayramowyň ýolukçy otosyndan düşürilip tutuk edilendigini bilip galýar. Türkmenistanyň Kronik nesiriniň soňky maglumatlaryna görä, Bayramowyň Aşgabatda uramaly gününiň öň ýany onuň öýüne näme tanys 2 aýal we bir erkek kişi gelýär we mihman ýerleriniň ýokdugyny aýdyp onuň öýünde galmagy soraýarlar. Bayramow olary öýüne goýberinden soň giýje aýal maskalarynyň biri gok turýar we hamaly sol wagtky 67 ýaşly Bayramowyň özüni jinsy taýdan zorlamagy inançandygyny öňe sürýär. Mundan soň ol denanyň ardasy esasynda Bayramow türme hökm edilýär. Adam hukuklaryny berkçäklendirmekde tanqidlenýän Türkmen hökümeti garaşsyz habar nesirleri bilen hyzmatdaşlyk taklaýanlary dowamly batys edip, hukuk toporlarynyň belleýsi ýaly toslama aýplamalaryň esasynda olary türme tutuglygyny hem hökm edýär. Azatlyň daşugy sebitindäki öňki habarçysy Hudaýberdi Allasow 2017-nji ýylda nas satmak aýplamasy bilen tutuk edilen bolsa, Balkan welaýatyndaky öňki habarçysy Tapar Mehmet Nefesguliýew hamaly ýanynda nesili derman tapylandygy üçin galplaşdyrylan aýplama esasynda 3 ýyl türmede saklandy. Häkimetleriň bu çäherleri garaşsyz jurnalistleriň bir näçesiniň daşary ýurtlara bosgunlygy çykmagyna getirse, ýene bir näçesiniň öz işlerini bet etmegine alyp geldi. Halkary guramalarynyň hasabatlarynda Türkmen hökümeti resmi siýasaty tanqidi gözde garayan jurnalistleri izarlamakda we ýanamakda, gözekçilikde saklamakda, telefonlaryny barlamakda, siýasatlaryny çäklendirmekde, şeýle-de raýat jurnalistlerine hem izigderli azar bermekde tanqidlenýär.